Türkmenistana 1-nji sentýabrdan ýol hereketiniň howpsuzlygynyň bir aýlygy başlanar. Bu çäre Türkmenistanyň ähli sebitlerini ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy şygary bilen geçiriler. Bir aýlygyň çäklerine ýurduň ähli ministrliklerine we pudoklaýyn edaralaryna, sürjüleriň hemde piýadalaryň ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen baglanşykly bilim derejesini ýokarlandyrmak maksady bilen tematik maslahatlar we okuwlar guralar. Mektepleriň we ýokary okuw mekdepleriniň töweregindäki ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilişine aýratyn üns berler. Türkmenistana ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek işi ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda milli kanuna laýyklykda alınıp barlýar. Ýol hereketine gatnaşyp düzgünleri bozan raýatlar Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksine laýyklykda jogapkärçilige çekilýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly hem unutmaň.